Oraz diýip biri bardy öň gepleşipdim obadaka. Bir aýak kesilen. Aha. Şoňa haýyş etdim-de gel diýip, iki-üç gün bäri bar, ony ýaňy getirdim ony. Ha, gaty gowy, gaty gowy Gurban. Ýa, görgüli bir aýagynam elden beren-de şu aňyrda bile ýatdyk. Ha, gaty gowy, gaty gowy. Gaty gowy. Em etjek hä berjek bir özüň bir ýakynda bir gepleşsek öň ses gawy düşmedi diýipde kemine. Howwa howwa telefondan neme bolýan eken sesi neme diýä howwa gaty neme gelýä. Ondan bir ýüzüni zadyna bir görüp neme etsek howwa. Han bereýin ony özüň bir gürleş gel ora. Han bolýa bolýa bolýa. Salam aleyküm. Wa aleyküm, wa aleyküm. Oraz gowumysyň? Näme Oraz öňki telefonda gürleşenimizde O telefonda gürleşenimizde telefon biraz nemerek, o gowy ýazylmady. O şoň üçin sen bir ilki bilen bir o taý özüňe özüň tanyşdyrsaň, ondan ýuwaşlyk bilen o başynda O taý oba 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 ýer bolansoň o taýda bir telefon kän bir anten dogrudan Sapar aga. Mhm. Ondan deme Gurban ýaňky her kän bir hereket etmeginiň bir oturjak nemede oturjak bol hereket etseň sesiň kesilýär-de, neme ýuwaş bolýar. O bir bir pozisiýada durjak bol. Ha, düşündiň? Bolmasa kamera nemäňe reagir edýär ondan internet az bolansoň kes neme diýär. Ha, o şony ýadyňdan çykarma, hereket etme şeýdip, hereket etseň sesiň kesilýär. Gijik gelýär-de. Ha, dogry, dogry, düşündim. Düşündim. Düşündim Sapar aga, düşündim. Hawa, şo tehniki nemeleri bir aýdaly. Hawa, ikimizem bir neme o oba oglany, şoň üçin bu zatlara kän düşünemzok-da, ýadymyzdan çykyp gidýär. Dogry, dogry. Özüňi tanat Oraz. Hawa. Men de hemaýat ederin aýna. Adyň, doglan ýylyň, nireligiňi bir ondan Türkmenistana nädip nämä düşeniňi e, bir gürrüň berip başlasaň ilkiläk ýöne özüňi ony ýylyny bu näçinji ýyllar bolanyny bir gürrüň berseň özüň. Ha, bol. Bismillahirrahmanirrahim. Men Arazdurdy Dadary ýa Dadary Orazdurdy Arazdurdy Eýranyň Gülüstan welaýatynyň şol Marawatepe diýen şäheriniň özem Gyrnysga oturmyş. Indi milady hasap boýunça ýa 1973-nji ýylda doglan, Eýranda hem 1352-nji ýylda doglan. Biz granitsa oturmuş bolandan soňra bir mal sebäpli, ýene bir zat sebäpli bir letenanny diýip bir zat bar-da, bir iki tutan, iki türm, iki ýurduň arasynda Türkmenistan bilen bir gelinip geçilip, mal-garaň geçýän ýeri, dowar-sowaryň gelip geçýän ýeri bar. Şo taýda bir sebäp bilen şol 2000 2001-nji ýylyň şol iýun, iýun aýlarynyň 27-si bolar, ala şu iýun aýynyň içinde şol biziň malymyz geçipdir, öňem geçip ýören ýerimiz. Şonda geçemizde şo taýy bir malymyz geçdi. Şonuň üçin gidende iki sany Türkmenistanyň döwlet işgärleri gyranyny goraýar. Biziň dilimizde aýdanda mamurlary şo taýda meni görüp kowaladylar bular, tutjak boldular. Maksatlary tutmak, men o wagt bir ýaş oglan gaçdym. Gaçandan soňra bular meni atdylar. Hmm. Onsoň atdym aýagymdan, sag aýagymdan iki sany ok degdi. Onsoň ala olar bilmeýän näme pikir bilen atdy. Onsoň meni äkidip Näçe wagt türmede ýatdym, ondan meni äkitdiler o taýda Gargaladyr. O taýda Çendiriň jülgesi şondan äkidip, Gargala äkidip, ondan soňam Nebtdagyň bolnisasyna biz bimarstanda keselhanada sakladylar. Ýa. Şo taýda hem bir iki-üç gün soňran bu aýakdan aýak bolmaýar diýip kesdiler. Hmm. Hawa, onuň kesdile aýagy keselleri muny. bir ýandan diýeli, onsoň bu taýda bir biz tergönde diýekde deli açyp iş açyp ugradylar. Owa sen narkotik getiripdiriň, aý näbileýin sen biziň nemelerimize ok atypdyryň, seniň ýanyňdan şo taýdan bir ok tapylypdyr, aý a okunyň nämesi tapylypdyr, sen ok atypdyryň, aý näme edipdiriň, aý şeýden näme tapdyryň. Bir dünýäde bir adam bir jynaýat etýän bolsa maňa töňkedilýär, ýa töhmet etdiler. Hmm. Onsoň şonuň bilen bu bir ýigriminçe gün bolandyr ýa köpräkdir, azdyr meni o taýdan alyp şo o wagt bu wagt Türkmenbaşy diýelim, türk bu wagt indi Krasnowod diýerler-de, şo taýa äkidip Gara Nebtdaga suda gatnatdylar gazyýet. O hem 25 ýyl maňa ýyl kesdi. 25 ýyl ýyl kesdiler. Şo ýyllyk bilen köp birçe ýyl biz 25 25 ýyl ýyl kesdiler. Dogry 25 ýyl ýyl kesdiler. Oňa 3 ýylyny aga ýapyk diýip şol ýapyk krite ol krite ors sözünde ýapyk bolýar. Dogry. Şo şo taýda bolmak bilen satlyklar kän çekdik o taýda sebäbi döwlet işgärleriniň tarapyndan iň esasy zadam näme o taýda bir iýme içmek ýagdaý. Hmm. Men öňem bir belläp geçdim. Türkmenlerde it öldürseler doýrup öldürýärler. Bular adam aç öldürýär. Iýme içmek bilen Oraz türmäň adyny ilk bilen nirede sakladylar onuň haýsy türmä geçdiň? Şo türmeleň atlaryny e, o haýsynda näçe ýyl bolduň? O nähili seretdiler şo zatlary indi bize bir konkretni e, o takyk bolsa gowy-da. Ýaňky e, buny e, sen çagalaňa gürrüň beren ýaly. Şo taýdan bir bilýän adama gürrüň ber. Men bilýän adam bolansoň sen özüň hem bilensoň hemme kişi bilýändir öýdýäň-de. Sen şuny doly bir sen bir ýaňky dowzaha şaýatlyk eden adam, şaýat nähili jogap berýän bolsa, şeýleräk jogap berseň gowy-da. Aýdyber. Ha, ondan bizi şo taýdan getirip neft neft dagda bir bir hepde ýaly saklap, ýene ýaňky diýenim ýaly Krasnowoda geçirdiler. Krasnowoddan ýene neft daga gatnap şo aralykda sud edip 25 ýyl kesdiler. 25 ýylam ýene şo Türkmenistanyň 10 ýyllygynda böldük diýip muny 12 ýyla getirdiler. Onsoň galan ýyllarymyzam ýaňky aýdyşym ýaly biz şo taýda sagt ýagdaýda Türkmenistanyň ýapyk türmesinde geçirdik. Ady, şäheri, ýapyk türme. Oraz, ýapyk türme nirede? Aşgabatdamy? Ady näme? Krasnowodsk. Krasnowodskide. Hmm. Krasnowodskda ýapyk türme. Krasnowodskiý. Hawa, Krasnowodskiň ýapyk Ýapyk türmede o. O wagtlar Krasnowodsk bardy. O taýda owadan depe kän o wagt ýokdy. Ha. 2001-nji ýyllardan soň 2003-nji, 4-nji ýyllarda owadan depede açyldy. O taýda o wagt açylmandy. Şonuň üçin ýyllaryny, wagtlaryny, ýerlerini aýtsaň, o adamlara düşünikli bor. Ha, şu aýdanym ýaly o wagt 2001-nji ýyl, 2002-nji ýyllarda Krasnowodskiý o wagt ýapyk türmedi, kritedi. O wagt owadan depe ýok. 2003, 4, 5-den soňra açylyp ugrady owadan depe. Şo taýda biz ýatan wagtlarymyzda indi kän saklyklar döwlet adam tarapyndan gelip ezýetler, urulmak, urşulmak, iýmek-içmegiň ýoklugy, ýa meselem bir Bir zada degildi, bir balanda diýip bir zat berýärler Sapar aga. Hawa, içinde näme bar balanda? Şol balandaň içinde oň içinde näme bar diýip bir düşündirip bolarka. Ine şu taýda birnäçe adamlar sorag berýärler-de, bugdaý berýärlermiş size diýýärler. Ah janym şo men diýende, men janym şo bir bugdaý bolsa, şo bugdaýy gowy edip bişirseň iýip bolýar gaýnatsaň. Şony on adam, on bäş adama berende suýagyna bir adam doýarlanak içinden zat çykmaýar. Has men ýene şo bugdaý bolsa, wah oňa bugdaýa ýeter zat bar, bugdaý gaýnadyp iýseň doýurjak adam şo bugdaý hem ýok diýen men. Hatda bir gezek bir bir zatlar bolupdy. Şo birimiz bir garaňkyrak ýerde iýip oturanda şol biz e, Paşlak diýekde hažžyk. Şol çykypdyr bir şul ýanak naharyň içinden. Ony iýip oturanda-da görüpdir-de, soň sowuk goýup, soň bize görkezdi-de, bir ýylan nana kiçiräk bir dört aýakly bir heýwan şol zat çykyp naharyň içinden çykdy. Hažžyk, hažžyk diýilýär-dä türkmençe. Hažžyk, hawa, biz, biz hažžygam diýýär, dogry, iň gowusy hažžyk çykdy şoň üçin. Aýda, şolar ýaly o pahyra et muka diýip çekeleýe-çekeleýe garaňkyrak ýerde görse o soň görüp, onam o wagtam naharyň üstünde-de aýtman soň bize çykaryp görkezdi şony. Şolar ýadak nahardan çykdy. Şolar ýadak ýagdaý. Şolluk bilen men 12 ýyl 8 aý şo taýda türmede şo soňry 3-4 ýyldan soň Baýramalyda oturdym. 12 ýyl 8 aý men türmede oturdym. Ýene hem soragyňyz bolsa size. Türme ýaňky Krasnowodskda oturdyň 12 ýyllap. Ýok, men 3 ýyl Krasnowodskda oturdym. Galanyny Baýramalyda oturdym. Hä, galany Baýramalyň türmesinde. Baýramalyň türmesi barada biraz gürrüň ber. Baýramalyň türmesi näme diýseň, açyk türme, elbetde, kowasýan däl, ýöne o taýda hem ine iýmek-içmek biraz tapawutlyrak. Iýmek-içmek hetda şol Krasnowodda bolsa hem, o taýda hem bolsa puluň bilen iýip-içmeli. Pul gelmeli, pul bolmasa kyn, yzyňdan zat barmaly. Aşpazhanada bişen nahary ýa iýip bolanok. Aşpazhanaň zatlaryny köpräk satýarlar. Aşpazhana bolmasa beýle şeýle Özleri satýarlar. Hawa, onuň içinde işleýänler satýar, satdyrýan hem döwlet adamlary. Döwlet adamlary satmasa, ol näme üçin satylmaly? O taýda her wagt gelip bir ine bolmaýan zatlar bar diýip, zatlaryňy döküp ezýet bermek, bolmaýan zatlaram adamlar mejbur bolup bolmaýan zat etýär. Iýmäne, içmäne nahar berilmeýän bolsa bir iş görmeli, nahar dogrulamaly sen. Hökmany suratda diri bolmaly, diri galmaly. Bir iýmäne, içmäne ýene bir zat, bir zat ýakmaly, bir bir zat aý etmeli-de, her ýerde bolsaňam diri galjak bolsaň özüň birinçä bir talaşyň etmeli. Şoň üçin Ine, o bolanok, bu bolanok diýip gelip ezýet berip, urup-ýenjip, zatlaryňy döküp alyp gitmek, ýykyp, döküp alyp gitmek ýaly ezýetler şo taýda hem bar. Neme owadan nepede oturdyňmy? Ýok, men owadan nepe oturmadym. Hä. Owadandepe da ol hemmesinden hem erbet ýer diýýär, ýöne Owadandepe biz daşary ýurtlara ibermäkä o wagtlar ibermediler welin şo Owadandepe bir belliräk adamlary iberdiler. O 2003-nji ýylda açylanda ýöne 2005-e çenli men Garaşöýde oturdym. Otursamam men o ýerden göni Baýramala gitdim. Hmm. Taýda Gurban aga da köpräk Owadandepäde oturan adam. El agyrmasyn, sag bolsun bu taýda bize hem kömek etdi. O taýda hem kömek etdi. Ýa şu taýda bize indi şu gepleşik geçirmäni hem aragatnaşyk siz bilen aragatnaşykda bolmak üçin hem eden kömekleri üçin bir sag bolsun aýdasym gelýär siziň ýanyňyzda Gurban aga. Hmm. Sag bol, sag bol Gurban aga-da sag bolsun. Owa näme şikaýatyň ba ne saňa bir adamyň agryna gidýän zatlar bar-da. Ne açlykdyr ýa-da ýaňky amon gelip ýençýär diýä. Ne şo zatlar nähilek bolup geçýär? Başyňdan geçdimi? Şol zat gaty kyn, hemişe hemmämiziň başymyzdan geçdi, köpräk şeýle oturanlaryň soň. Meniň indi Sapar aga siz diri şaýat maňa aýagym şu wagt ýok bir aýagym. Hatda görjek diýseňiz hem görüp bilersiňiz bu ýerimden. Hany görkez, görkezäý, ýer görkezip bilýän bolsaň kameraň öňünde. Çykmaly bolýar. Hmm. A bolly bolly görünýär, görünýär. Orada oturaý indi. Ol ýeke aýakda gaty kyndyr ol türmäň içinde. Ýeke aýakda kyn, şol ýeke aýakda bir taýagam bermediler, hasaýam bermediler Sapar aga şo taýda. Bir iki ýyl, üç ýylda. Ony nädip ýörýärdiň? Ol hata bermenden emedekläp ýöremelimi? Emedekläp ýöremeli, bir daşary içeri çyksak, oglanlar saklap bolsun, gerdenlerine göterip bir käwagt bir daşary içerik çyksak, iki ýyldan soň, bir ýyldan soň doganym baryp gara pulsuny berip, şeýdip bir hata berdiler maňa. Be. Onsoň ýaňy bir zat belläp geçdiňiz, şikaýatyň, näme şikaýat, näme şikaýatyň bar diýdiňiz. Şo şikaýat barada aýtsak, maňa häzir hiç hili Irandan hem bir netije alybilemok. Kime arzymy ýetirmeli? Ine şeýle bir aýakdan bolduk. Kime şikaýatymyzy ýetirmeli? Kän bir ugram bilip duramyzok, biz bir obaçy, kän bir dil ýolam bilip duramyzok. Şonuň üçin kime arzymyzy aýtjagymyzy hem bilemizok biz Sapar aga. Nädip şu zatlaryň ýerine düşer ýaly kime şikaýatymyzy etjegimizi hem kän bilip duramyzok. Gurban ine şo nemäni biz Türkmenistan döwletini o halkara ýa Birleşen Milletler Guramasynda ynsan haklary diýip halkara sud bar da. Şoňa berjek bolýar. Ine şoňa siz şaýatlyk edýäňizde. Şoň üçin ne şu ýazgyny şoň üçin edýäs. Senem bil şoň üçin ýa bu zatlaryň taryhyny, adamlaryň adyny, haýsy türme bolsa türmäň adyny, ýyllaryny konkretno aýtmalysyňyz. O şaýatlykdyr. Bu ýaňky ýeňňeme gürrüň beren ýaly edip gürrüň berseň bolmaz. Oba oglanam bolsa şoňa sen düşünmäň gerek. Ha urlup ýenjilen bolsaň, ony aýt. O ondan iýmit ýagdaý nämeden adamlar zorluk çekýär. O sen aýaň agyrýan bolsa, neme edýän bolsa, sen ýa bitýänçä nähili seretdiler, ezýet görkezdilermi? Ne şo zatlary başyňdan näme geçen bolsa, şo şikaýatlaryňy aýdyp ber bize. Hä, horluk şol aýak kesellerinden soňra bir düzük dermanam bermediler, dermanam azapy urup durmadylar. Her wagt bir atmana bir derman berdiler, käwagt bir derman asardylar, bir azapy dermanam bize bermediler. Ondan soň şol adamlaň bir hakyny soramak üçin bir zat aýtdyňyz-da. Şu Türkmenistanyň öz halky hem birnäçe hak-hukuklary ýok içinde. Biz daşary ýurtly daşary ýurtly diýsek. Mesaldan getirip aýdaýly, şo taýda birnäçe adam bir uruş dawa edipdir. Näme üçin şola ol yrzalyk bermese, yrzalyk berse çykmaýar. Ine ýeriň ýüzünde, Eýranda, Afganda, dünýäň hemme ýerinde bar zat. Bir adam bir adam bilen uruş etse, barýar dilhat berýär, şol adam azat bolýar. Ýa meselem bir adam bir adam öldürtdi diýeli. O uruş bolupdyr, gar bolupdyr, bir zat bolupdyr. Şol adam baryp dilhat berse şol adam boşaýar, azat bolýar. Türkmenistanyň özünde näme üçin şolar ýaly hak-hukuk ýörimeýär? Näme üçin ýok şolar ýaly zatlar? Näme üçin şolar öz halkyny hem şolar ýaly etmeýärler? Ine biz daşary ýurtly diýip bize kän ezýet berdiler, urdular, iýip-içme bermediler, hatda ruhy taýdan horluk sakladylar. Ezýet azar berdiler. Gurup ezýet azar berdiler. Gurban, sen diýme umumy sözler bilen aýdýaň. Sen başyňdan geçen şo hem her bir wakany gürrüň ber, wakaň başyňdan geçen waka bolsa. Sen obşi gürrüň bilen deme o bir zat düşündirip bolanok-da. Ine otyrkaň ine OMON geldi, o geldi, bunu şeýdip urdular, ine plan zat diledim diýip konkretno bolan zadyň demesi wakasyny aýdyp ber. Hä, men şol şo taýdan barandan soňra, men şu taýdan alyp gidenlerinden soňra şol süýräp, göterip, urup, ýenjip alyp gitdiler däni. Meni bir şo taýdan bir porta gitdiler, ondan Garrygala alyp bardylar. Gargalada bir iki gün ýaly saklap, Neft daga alyp bardylar. Neft daga hem ýaňky aýdyşym ýaly bir iki gün ýaly saklap, meň aýagymy kesdiler o taýda. Onsoň her wagtla şo gije girim gelip, döwlet adamlary bir şahsy eşik bilen gelip, şo ýatan adamy urup gitýärdiler gelip. Kim atlaryny bilýäňmi? Atlaryny bilemok o taýda men bir ýatan adam bir ölümden bäri ýany bolup ýatan adam ne olaň bir adyny bilýän ne bir familiýasyny bilýän şo ýatyşyma gelip urup ezýet berip giderdiler ondan soňrany aýtjak bolanym şo aýagymy kesenlerinde kesip getirip goýanlarynda. Soňran ezýet berýärdiler. Elbetde dükderler ezýet berdi diýsem men ýalan sözlemeli boljak. Dükderler garaz özlerine görä bir azda köpde seretýärdiler. Ýöne döwlet adamlary gelip ezýet berýärdiler. Döwlet adamlary nähili Ondan soňra ýene ýakyn ýerim ýaly. Oraz, bu döwlet adamy, milisiýamy we ýa KGB-nyň işgärimi bir bir sypatlandyr. Ady ýaňky ýyldyzy bardyr, o maýor geldi, plany geldi, plan gün diýip bize konkretny bir fakt aýt. Sen o, o oba gürrüňini edýäň. Çaý başyndaky gürrüňini edýäň. Sen ullakan adama. Bolan wagt wagtyň ýagdaýy wagty bardyr. Ine plan ýerde, ine plan gün ýa-da plan aý, ine plany geldi, maňa şeý diýdi, men şeý diýip jogap berdim. Hawa, ol urdy ýa urmady. Ine şo zatlar konkretno datasy nemesi bilen aýtmalysyň. He, Sapar aga, weli ondan bäri azyndan ýene bir men gelenime 7-8 ýyl geçdi, ondan bäri azyndan bir 20 ýyl geçdi o arada Sapar aga aýtjak bolýanym. Meniň dogry ýadyma düşüp duranok. Ýöne şol adamlar siziň aýdyşyňyz ýaly şahsy eşikde gelýärdiler. O şahsy eşikde-de şolar, şahsy lybasda gelip, şahsy eşikde gelip, gurup ýerjik gitýärdiler, soraýardylar, näme üçin geldiň, näme etdiň? E, menem şeýle-şeýle bolan zady boluşy ýaly, men-ä bir mal üçin geldim, dowar üçin geldim, şeýle-şeýle boldy diýip olara jogap berýärdim. Şonda hem maňa ezýet berip gitýärdiler şolar. Ol indi men olaň dagyk atlary zatlaryny bileýin diýsem, atlarynam bilmeýän. Ondan bäri ýaňky aýdanym ýaly makul ýyl geçdi Sapar aga. Şonuň üçin e, şo O taýda bir 20 gün, 20 gün gowrak bolnisada ýatdym, keselhanada. Ondan aňryk ýene meni neme alyp gitdiler. Doly boluşýany aýtjak bolsam, gününiň näçe gündigini bilip bilmeýän men. Wagt geçdi arada. Onsoň Meni ýaňky gaýdyşym ýaly ýene Krasnowoda alyp bardylar. Krasnowoddan ýene bir hepde, iki hepde ýatyrdylar, ýene gaýtaryp getirdiler Neftdaga. Neftdagda getirip däniýe sud etdiler, ýene öwrüp alyp bardylar. O taýda şol aşakda podwalda ýer astynda bir bäş-alty aý saklap, ýene ýokaryk ýapyk ýere ýokarky etažlaryna çykardylar tabagalaryna. Hmm. Onsoň şu aralarda her hepdede, her on günden ýaňky diýenim ýaly gurulmak ýaly döwletiň öz işgärleri, şo lybaslylar ýaly şu içiniň garawullerinden tarapyndan hemmesinden horluk görüp durduk. Ýöne men gününi aýdaýyn diýsem, olar sagatyny aýdaýyn diýsem, adyny aýdaýyn diýsem, ýaňky aýdyşym ýaly wagt geçdi menden. Düşünikli. Ol maýyp adamyny näde urýarlar ol? Ol şol şo düşüniksiz maňa. Şol şol düşünikli düşüniksiz ýaly bir şo taýda bir iş boldy. Bir indi has ýadyma gelen zat da. Şo taýda otyrdyk weli oturamyzda bir Eýranyň posolstwasy barýar. Şu taýda Eýranyň ilçihanasynda. Ne o? Barýar-da bir meň yzymdan barýar-da, meň adyma meňzeş baş Eýranda başga bir ýerde bärden baran bir eýralyny alyp barýarlar. Alyp barýarlar-da, o däl diýip, ony ýüzüne gaýtaryp goýberýärler-de, onsoň muňa e, şol e, türmäň başlygy işgärleri şo işgärlerine bir sögýär. E, siz näme ýalňyş getirdiňiz? Ýamaşgatdan gelip meni alyp gidip, e, ondan soň öwrüp getirip, şol garawul işgärleri şu wagt adymda däl, şol gelip Ýamaşgatdan bizi şolaň öz eden ýalňyşlaryny hem bizden çykaryp meni urup gitdiler gelip. Hetda biri şonuň agzyma depdi, hetda dişimiň biri döwüldi şoň üçin. Olaň ýalňyş özünden ola özleri başga bir eýranlyny alyp gidipdir. Ol ýokarda öň sud bolup oturan eýranlyny ýöne gelip şola bizi urup gitdiler. Hemme eýranlary urup gitdiler gelip. Içinde meni agzyma urup bir dişimi döwüp gitdiler. Şolar ýanak bir sütem etdiler bize. Hop ol eýranly posolstwa ony muny soramana bardy, ony muny getirdi, sorap gitdi ol. Ýöne galansoň şola bir bizi urup ezýet berip giderdiler. O başga ýadyňa düşýän. Şolar ýalak her gün onsoň başga ýene bir näçe oglanlar bilen oturamyzda ine şu Gurban Atabaýew bilen oturamyzda näçe gezeklerde gelip Amon diýip bir zady bardy her aýda iki aýda gelip ola urup ýenjip gitýärdiler horlap. Ýa bir birnäçe bir öýüň içinde bolýan zatlarymyzy alyp gitýärdiler bir ýaşamana aý näme bir demir bir zat bolsa bir gap-çanaňam bolsa ony alyp gitýärler. Dökýärler, ýykýarlar. Heçe saç almaly, sakgal almaly. Bu bilen özüňizi kesersiňiz diýip, o zatlarymyzy alyp giderdiler. Ahyr saçymyzy, sakgalymyzy almasak bize ezýet berýärler. O zatlaryň bol bolsa siz beý diýip ezýärler. Ýa meselem saçyňy, sakgalyňy alma. Almasaňky bolmaýar. Almasaň, almasaň ezýet berýär. Aljak bolsaň ýene pul tapyp, ýene bir zat edip, ýene bir zat getirtmeli özlerine. Ine şular ýaly horluklar käni şolarda. Ha bor Oraz sen neme bir pikirlen oýlan nemet bir ýadyňa düşýän konkret indi o taýda ejir çeken bolsaň o men 30 ýyldanam bilýän 40 ýyldanam bilýän de çeken ejirimi ejirimi O ýyl geçdi, näme etdi, o, o gürrüňler Ýo, dogry aýtýaň. O, oň bilen birine ýaňky günä bildirip bolanok-da. Umumy gürrüň bilen. Ony çagalaryňa aýdyp bilýäň, o dogan garyndaşlaryňa aýdyp bilersiň, o çaý saçak başynda aýdyp bilersiň. O ýöne konkret dinemäň bolmasa, o ony erte gaýdyp beren ýalak bolýar. Ha, Sapar aga, men konkret aýdaýyn diýsem bir bir ýaňky aýdan men bir çopar adam da gowy düşündirip, bir obaçy adam düşündirip bilemok. Nähiliräk edip bir düşündirmeli bolýan size, nähili edip sen bir gowy düşündir düşünip bilýäňiz siz? Ýok, men näl men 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 mende deme ýok, mende problema Ýok, sen bir başyňdan geçen bir nemeler bardyr. Ne aýagyňy kesdireňde nädip kesdiler, o näme üçin kesdiler? O soň bir tutanlaryna nähili ezýet görkezdiler. O şo da ýa görkezmedik bolsalar hiç ezýet görkezmediler, gowy seretdiler. O gowy bolsa gowy, erbet bolsa erbet. Diýip bir adamyň bir nemesinde ýadynda bir zatlar galmaly. Sen umumy gürrüň edýäň. Ýok. O diýen dogry. Men şol tutan tutan matlaryny, tutan ýerlerinde hatda süýräp alyp gitdiler Sapar aga. Süýräp alyp gitdiler. Ýöne ine süýräp alyp gidip şol döwük aýagy diýseň eplenip dur. Näçe nefer bolup süýräp alyp gidip aýagy öňküden beter zaýladylar. Bir dogry tutman zat etmän. Ol gowy ýeri şu balnisaň içinde bir dükterle beýle şeýle bir seretdiler. Ýa meselem şol aýak gowy edip daňylsa hem mümkin aýak bir döwlen aýak döwülmeýän ýok. Hemme adamlarda döwülýär aýak bitmeli. Ýöne men indi e, saňa aýtjak bolanym bir düşündirip bilmeýän zadym şu e, dogry aýtýaňyz size mana siz üçin dälde meniň şu aýagymy Şony gowy seredilýän bolsa dükderde hem gowy edip şony wellenýän bolsa şol aýak kesilmeli däldi. Şony daňylsa edilse ine başga hem bir döwük zat bar-da döwülmeýän ýok aýda her günde hemme kişide ýöne meň aýagyma seredilmeden soňran bir döwük şony kesdiler. Kesenlerinde hem Näme ol bihuş edip kesseler ony kesip aýagyň bolmaýar diýdiler. Seniň aýagyňy kesmesek biz sen ölýäň diýip menden dilhat aldylar. Hawa, ýok gangrena bolýar-da, ol ýaňky ýara nemedende şol gangrenaň öňünden almasaň, kesmeseň adamyny alýar-da ol, dogry bolup biler o zatlar. O her kimiň hem hakyny bermelidir. O dogtoryň hakyny hem bermelidir. O beýlekileriniň hem e, dogry eden zadyna dogry etdi diýmelidir. Ýalňyş eden zadyna ýalňyş etdi diýmelidir. Ýöne tä türme gowy ýer däl, türme saldylar diýip e, şikaýat edip ýörseň, o ýalňyşdyr. Ýok, o diýeniň dogry Sapar aga, ol şaýat hem şol aýak gowy bolmaýan bolsun. Olara men ýalňyş kesellerine ýalňyşam diýemok, ýöne maňa hasam alapa töhmet edenleri heýwere alapa bir agyr degýän zat. Näme üçin näçe ýyl meni alapa töhmet bilen sakladylar? Ine etmän zadymy etdiler. Meselem 12 ýyl, 13 ýylam bir az ýyl däl. Dogry, ýöne serhet, ine, serhet diýlen zat goralýar-da. Ony bozmak hiç kimiň hem nemesi däl, o günä eden bolsaň, o neme edilýär-de. Ol ýa gelmäň diýeniň bilen adam o taýyk barma baranok, nemedenok da, goýun bakmaly däl diýilse, goý senem goýun bakyp ýören bolsaň, olaram goranmaly. Serhet diýlen zat goralmalydyr. Hemme dünýäň hemme ýerinde-de şonda halatdyr. Ha, sen ýalňyşyk geçen bolsaň, ýalňyşyk geçenligiňi düşündirmelisiň. Owa, ynandyrmalysyň. Sen düşündirdiň, olar ynanmadymy? Ýa olar bilgeşin etdilermi? Ine, şu zatlaryny düşündirmeliler. Olar ony ýalňyşdygynam özleri bilýärler, ony olar meniň ýalňyş geçenimem bilip otyrlar, o taýda bir men ýalňyşlyk bilen geçip o taýa neme edenimem bilmän duranoklar. Olar ýöne meniň aýagymy atanlaryndan soňra özlerini aklajak bolup edip ýören işleri. Şolaryň hemmesi hem bilýär, bilýärler. Sen aýaňdan at döwük dällen atyp aldylar sen, şeýle bolýar-da. Aýagymy atyp, ok degenden soňra kesdiler. Hmm. Atylan ýeri sen ýaňky neýtralny zonadamy? Neýtralny zonada. Ha. Hawa. Neýtralny zonada senden başga-da goýun bakyp ýören barmydy başga? Aý bolsa bardyr ýöne goýun bakmak üçin hem geçemok ýöne men o taýda bir mal bar şony getirmek üçin geçdim. Ma malyňy yzyna almak üçin geçipdi. Hawa mal mal bir heýwan geçipdir ýöne men şony geçirmek üçin bäri gitdim de bäri geçirip gelýärdim. Hmm. Hawa. O taýda bir adam atyp öldüräýmeli diýlen ýer ýokdy. O taýda bir adam atmaly diýlen ýer ýok. Hala Ýurtdur, nemeçilikdir bir pislik etýän adamam bolsa bardyr ýöne men ol adam däldim. Men ol adam däl. Hmm. Ya bolup biler olar şo Aýdyşyňyz ýaly bir düşünişmeliler. Aýdyşyňyz ýaly bir Şoň üçin şo men derňew işi geçirilýär. Şo zatlary anyklamak üçin bir adam ýalak derňew iş geçirmeli. O sen näme üçin geçipsiň, nädip geçipsiň, şoňa bir kanagat getirmeli. Dogrumy, ýalňyşmy? O saňa başga zatlar ýüňkedilermi? Men şony Sapar aga aýdyşy Başga zat ýöňkediler, ýaňam aýdyp geçdim. Men şolara sudda hem aýtdym. Men eden işim öz şu işlem diýdim men wele. Bir geçdim, kowaladylar, gaçdym, meni atdylar. Meniň öz eden işim şu diýsem, sud maňa sen bu taýda näme işleýäň diýýär. Men şu işle bilen geldim. Ine tutdular, getirdiler şeýle şeýle. Siziň bu töňkäp iki taraplap köp adam öldürmek sebäpli. Ýagny olarda bir madda bar, meselem, 14. 14-iň üsti bilen meselem bir adam öldürip bilýär, bir adam öldürjek boldy, bir adam bir adamy aý näme etjek boldy, bir zat satjak boldy. Şoňa hemmesine degişli bolýan bir kanun bilen meni sud etýärler, jynaýatkär bildiler. Hmm. Meselem, on dördüm atjaň üsti bilen, meselem, bir adam öldürjek bolup durun sen. Adam bir adamam däl, men öldürjek, öldürmek üçin ok atypdyryn men. Iki taraplap, meselem, Türkmenistanda hem meň bir toparym bolmaly. Ine, meniň öz alyp baran işimde alyp giden zatlary. Hmm. Meniň öz işim açyp, iş alyp Işimde alyp baranlarynda şöýdüp ýazýarlar. Beýdip ýazmaň. Meniň eden işim bu däl. Aý, näme bolsa sen gadyrda boşaýaň-a, boşarsyň-da. Ine, şöýdüp, şol öz diýenlerini ýazýarlar. Ol meniň agzymdan çykan zady ýazanoklar olar. Ony hem şo taýda meselem meni bir iki sanak milise atan bolsa, iki sanak zat atan bolsa o granis goraýjyň hem tapjak gürrüňi däl. Muny prokuraturanyň adamlary, KGB-niň adamlary, bular şolar düzüp dogurlaýarlar, sud bular dogurlaýarlar. Şol maňa töňkelen gürrüňi şo taýda meniň atan adamlarym şaýadam aslan ýadyna hem düşmeýär o zatlar. Hmm. Ýa maňa şu wagt töhmetler, men özüm hiç wagt şu zatlary pikir edip hem bilip bilmeýän. Dogry, dogry Oraz düşünýän, nemäňe ýagdaýyňa düşünýän özüňem bir çopan oglan bolsaň, o bu zatlara-da kän bir ýaňky düşünmeýän bolsaň, olaňam näme ýagdaý bilen edýänlerini şu wagt düşünip bilemzok-da. Ýöne sen adwokatyň ýaňky nemäň barmydy? Sen sen goraýan biri, ýa döwlet tarapyndanmy ýa-da Eýran tarapyndanmy ýa türkmen tarapyndanmy? Sen bir hukugyňy goraýan adwokat bolmaly. Şo barmydy? Bir adwokat diýip biri bir şo taýda neft dagda ýatanda bir iki gezek gelip gitdi. Oň adyny, adyny zadyny bilýäňmi? Adyny bilemok. Men seniň adymda adym pylan, men seniň aklawjyňdyryn. Men seniň wekiliňdirin diýip gelip gitdi. O-da soň sudda men ol adamy görmedim. Ýöne Türkmenistan diýen ýurtda ol sud aklawjy bolany bilen hem bir o bize bilen bilmeýän bir haýry ýetip bilermika? Olaň öz suddakylar öz diýenini öz edenini etýänini başga ýerlerde bolsa adwokatyň hökümi güýçli. Emma olaň ýurdunda o ýok. Hawa, men sen suda çenli arza garşylykly ýazmaly diýdiler, ony ýazanyň bilen hem bir seniň ýetýän ýeriň ýok. Gaýtam beter etýärler. Sen hak-hukuk tarapyndan Türkmenistanda nol sapara. Bolmasa adwokat diýip biri geldi şo wagt aklawjyň diýip ýöne soň maňa şol adam hiç bir zat haýyr ýetirmedi. Adyny biljek bol. Döwlet tarapdan hem döwlet adamlaram bir her wagt bir görmäne bir neme alyp Indi türkmen tarapyndan bolmasa sen Eýran tarapyndan e, haýyş etmeli. Eýran tarapyndan da maňa adwokat gerek, aklawjy gerek, o meni biri goramaly diýip mesele goýmaly. Aý, o wagtlar oň içinde biziň hiç ýere elimiz ýetenok. Hiç zada elimizem ýetenok, o taýda diýmäne. Näme, bize sud bolýança ýa döwlet adamlarynam goýmadylar, ýa barman. Dogry. Bor Oraz ne gürrüň beren demeleňe sag bol. Owa ýene-de ýadyňa düşse ýöne hemme zady şu detally, taryhly, adam atly bolmalydyr. Bolmasa näme bolýanyny aýdaýyn Oraz. Ne sen maňa dogry düşün. Bolmasa sen ne çaý başynda, saçak başynda gyýbat edilýär. Buňa gürrüň diýlenok, muňa gyýbat diýilýär. Ýaňky başyňda geçen zady opşy gürrüň berýäňde. Buny hiç bir dokumente çatyp bolanok. Şuň garşysyndaky adamyny tanamaýan, bilmeýän bolsaň, sen e, şikaýatyňy kime, günäňi kime bildirýäň? Oň aňyrsynda sen şu wagt aýdanlaňdan bir adamyň ady çykanok. O bir edaraň ady çykanok. O şu edaraň Ýylyny, adyny bilseňem aňyrsynda şoň başlygy kim, nemesi kimdigini bilip bolýar-da yzarlap. Sen ýöne umumy gürrüň edýäň, o taýdan hem hiç zat çykaryp bolýan däldir. Türkmeniň betbagtçylygydyr şu. Owa, buňa e, jehalet diýilýändir. Ne türkmeniň düýp betbagtçylygy ol granitdaky sallatdan hem däldir. Owa, senden hem däldir, nemede jahillykdandyr. Jahil adam e, özüne-de duşmandyr, o çagalaryna-da duşmandyr, döwletlerine-de duşmandyr. Ýöne gezip ýören adamdyr jahil. Jahil bolmak dünýäň üstüne bir ýük getirýän bir jandardyr. Siz şoňa düşüneňzok. Ne belaň körügi şo taýda. Cehalet diýmek bir bir agyr zatdyr. Ne öz özüň maşgalaňa, özüňe nägilek zatlar getirýär-de. Şuň hemmesiniň aňyrsynda jahalat ýatandyr. O sen ezenlerem ýa saňa adalatsyzlyk ýapanlaram jahiller. O da bir türkmendir. Bolmasa siziň şu problemalaryňyz hiç problemi bolmaly däl, o taýda serhedem bolmaly däl. Senem arkaýyn geçip gitmeli, malyňam otlap, otlaýan bolsa otlap ýörmeli. Ýöne jahillik şu zatlary ýetdirenok. O tarapa da etdirenok. Bu tarapyň jahillygy, serhediň bu tarapyndaky jahillerem bu zatlary ýetdirenok. Şondan orta wagşyçylyk çykýar ýene. Sen aýdýan gürrüň çykýar-da. Onda adamlar iki tarapa-da şikaýat, muň aňyrsy urşa-da ýazyp bilýän ýerleri bar, betbagtçylyga-da ýazyp bilýän ýerleri bar. Ýöne düýbünde jahillik ýatyr. Cehalet. Dogry, dogry. Oň başga bu, bu hiç nemesi ýok. Siz bu zatlaryň ne biz netijesini urlaşýas-da. Ýöne bu sebäpler bardyr. Sebäbi cehaletdir. Hawa. Dogry. Ne şeylerek men düşüncem, neme Kurban bilmedim, ka kişi bu zatlar aýtsaň hoşuna da gidenok. Jahile jahil diýseň gahary gelýän. Ýok, o diýen men, men düşünýän o zatlara. Ýa Sapar aga, o zatlar gaty dogry. Jahiliýet nadan diýmek, men o gaty düşünýän. Hmm. Men dogry düşünýän. Ýöne men ýaňky siziň aýdanyňyzy hem düşünýän. Ýöne men şolaryň bir gününi, taryhyny Ne balnisada ýatdym diýsem, balnisada bir Neftdagyň bir balnisasynda ýatyrdylar, şo balnisa soň bilýän men şo G harpda ýazylan. Hala ne näçe tabagadyr, näçe etaždyr bilmeýän. Meselem, şu wagtdan siz aýtdyňyz, nirde ýat Nebtdagyň bir balnisasy kändir mümkin başga. Kän bardyr, ul şäher. Şekili keşfi bar. Nebtdag ul şäher, ondan ne deme Oraz bir zat bar da, sen aýdýan zatlaňdan indi şo tutaryk bolsa, bir ýerinde tutaryk bolsa, Şo taýdaky adamlaň kimdigini bilip bolýar. Olar bilen ony gürleşip bolýar. Soraga çekmeli bolsa soraga çekip bolýar. Bilgi almaly bolsa bilgi alyp bolýar. Sen ýöne ne asmana ýani ýyldyz bar diýeňde, milliard sanak ýyldyz bar. Haýsy ýyldyzdygyny bilip bileňok. Owa, onuň umumy gürrüň bolup galýar. Owa, saçak başynda ýa ojak başynda, ýa rahat gürrüň edilen ýaly gürrüň bolýar. Buň bilen sen hakyňam arap bolýar. Owa. O zatlar men inşallah nesip bolsa pikirlenip anyklajak bolaryn güllerini, zatlaryny, bir taryhyny, nemesini inşallah nesip bolsa. Ha bolýar, bolýar. Ýene bir wagt etsek Bor, bor, Oraz, o bu zatlar seň özüňe gerekdir. Sen bir bir adalatsyzlyga sezewar edilen adam da. Bu adalatlygy dikelmeli, ne biz şo dikeltjek bolup, ne döwleti süýde berjek bolýar. Ýaňky halkara süýdüni. Sag bol, Amerika. Hawa, ýöne siz şaýat, ýöne şaýatlygam başyňyzdan geçirenem aýdyp bileňzok-da, oňa kim günäkär indi? Hawa, şo mesele şo taýda. Sag boluň, sag boluň, Alla ýalkasyn. Dogry. Bolýa, bolýa, sag bol. Hawa, Gurban aga berseň nemäni? Gezegi. Salam gowy ýagdaýda ýaşym. Gurban aga. Ne saglyklar gowmy? Allaha şükür, Allaha şükür. Özüňem gowmy? Gowy ýaşda aşyk. Hawa. Gurban aga, ne biz e, çyny bilen e, bu nemäni e, indi adalatlylygyň nemeleriniň bir ýan ujundan girip başladyk da. Bunu bir dokumentleşdirmeli, resmileşdirmeli. Ondan bu zatlar başyňyzdan geçen zatlary bir taryhy bilen ondan ýeri ýa türme bolsa oň ady bolmaly. Oň bir içinde iň bolmanda birini ýarymyny bir ýakasyndan tutar ýalak atlary bolmaly. Düşdüň, bolmasa çaý başyndaky gürrüň bolýar-da. O çaý başyndaky gürrüň bilen o sen hakyňy arap bileňok. Hak arap bolanok-da. Hemme zady subut etmäne bir ýeme gerekdir. Dokumental bir gürrüň gerek. Dokumental bolmasa diliňden hem bolanda şo taryh ne barlap bolýandyr. Ine mysal üçin sen gürrüň berdiň owadan depe barada. O ýyllaryny gürrüň berdiň-de. Plan ýyl boldum diýip. Ondan biz ony başga ýerlek getirdik bolun. Ne şo ýyllarda sizi goran esger orta çykdy-da. Owa, men badym diýdi. Ondan sen aýdýan zatlaryň bilen oň aýdýan zatlary neme diýär-de, bir-biriniň üstüne gelýär, dogry bolýar-da. Owa, subut edip bolýar. Düşünýäňmi? Şo şo zatlar bolmasa, sen hiç zady ýaňky yzarlap, derňäp bileňok. Dogry. Indi şu sallat bir zat ýatladyp geçipdir-de, ol näme, bir bir zat aýdany gep gepi getirýär diýýär-de. Şol salladyň döwründe diýýän şo dogry, şol bir wagtlar bolýardy, suw krandy düýbünden aňyrda kesýärdiler, ýapyp goýýardylar-da. Şonda her bir bandy ýagy bäş litrlik, o-da kanalyň suwy, arassa suwam däl, bir manatdan satýardy, sallatlara satdyrýardylar ýolbaşçylar. Senem nä kamerada oturan adam Suwuň ýok bir ýuwunmana, täret edinmäne, bir çaýsyz gap-çanak ýuwman, eşik ýuwman suw gerekde. Indi bolýa eşik ýuwmana gerek däl diýýär, ony oňuberme, suw ýok-da. Şonda soldatlar iberýärler, her bäş-dört band ýagy bir manatdan bize satýar. Mejbur sen almaly, almasaň suw bolmasa ýaşaýyş ýok. Ýowa gijijik fakt bolun ýöne ne neme ony subut edip bolýar, şoň dogrudygyny çykaryp bolýar-da. Ondan o biz diýä nemäň içinden diýä iç galýar satyn alýardyk diýä-de tallatlar ýaňky siziň içinde ýaňky samogon çykarýan zawudyň bardygyna bor subut edýär şeýdip. Ha, sasogy-da. Şola alyp getirip satýardylar şu kamerany. Ondan kam OMON-yň gelýänini aýdyp berdi. Onuň OMON-yň başlygynyň Myrat Myradowdygynyň familiýasyny aýtdy. Hemme zat öz-özünden Birek-birek tamamlaýar-da. Ondan ýene bir zat aýtdy, bir aýylganç zat aýtdy. Şo taýda diýdi, aýal-gyzlar diýdi, ýaňky Swidaniýa gelýärler diýdi-de. Şolary diýdi, her tüýtlek ýollar bilen diýdi, allaşdyryp, pullaşdyryp diýdi, soňam zorlaýarlar diýdi. Men gözümiň öňünde diýdi, birki sanyň zorlananyny diýdi, men diri şaýat boldum diýdi. O zada men ol men özüm hem agzajak boldum bir öz utanç gördüm-de. Şony öz ýadyma düşýär men. Ol aýtjak boldum bir dile geldi. Aý ýeri bolýar diýip goýdum-da. Indi o sallat aýdasa o barada menem kän maglumatym bar. Menem bilýän. Sen bilip oturan adam bar. Onuň hojalygy gelýär, zat gelýär, onuň ol balnisa gitýär, balniçkada onuň her bir zat gürrüň berilýär-de. Onuň bir gezekde şo biri bilen otyrdym men Myrat diýip, menden-ä bir üç ýaş kiçi. Şol Awadan Nepeden etap bolup Balniçkä baramyzda Margarese görünmekdir. Men çagadym Sirdanýa gelende diýe görkezjek diýe bolanak diýe diýdi. Aý on dollar 20 dollar emiş munça ýyl bir ýyl bäri göremak ýok bolanak diýdi. Iň soňundan diýe şo diýe özleri dillenýär diýe. Men bilen diýe ýakyn gatnaşyk etseň diýe pažalsta bereýin diýip diýdi. O zatlar biz bilmän durmaz, bilýäs, ýöne aýtmak utanç diýerde. Men şo üçin ol agzajagam boldum şony, ýöne ýaňky diýşim ýaly gep gepi getirýär diýerden, şo zatlar hakykatda bolýar da şol. Şola ýatyp tursa zat etse swidaniýa berýär, bermese berenok. Onam özi saýlaýar-da, kime diýmeli, kime diýmeli özleri gowy diýer. Aý görýä bir simpatiçny bir awodarak bir gelin bolsa, aý taryna hak berýär, etse eder, etmese etmez diýer-de. Şony diýýärler, şony mejbur etýär şony. Bir de bä çagasyny görmäpdir ýa adamyny görmäpdir, ýalbarýar, iňleýär, başga hiç wyhyt ýokdy. Bir ýyl bäri, iki ýyl bäri görmäpdir. Şony mejbur bolýar, şony mejbur etýärler. Mejbur etýärler şo zatlary. Haýsy nemeler? Hiç ýerde ýok. O zatlara neme edýän, ýa türmäň başlygymy ýa-da başga işgärlermi? Şu swidanyşyk diýýärler, swidaniýa berýän adam oprla bar içinde, şu swidanyşyk bar, indi başlyk bar, orunbasar bar, hemmesi hem şoň elleri bir. Başlyk rugsat bermese, başlyk şoňa dobro diýmese, şu zatlar bolmaýar. Türmäň başlygy. Hemmesi bir-birine zynjyr ýaly bagly-da. Ha. Znaçok ne rugsat berýän başlyk diýse çykyş etse, ýygynyk etse ertir bilen. Şeýle-şeýle swidaniýa gelende şo göz garaltmaň, şo göz seredamaň, azar bermäň. Bize soňra problema bolýar, kelleagyry bolýar diýse şo hiç Ýa başlyk gözüni ýumýar, sebäp başlygyň özi götüniň boky bar, bilse-de zat diýmeýär. Ne yssylaýyň zadyny satyp otyr başlyklar. Içinde aptekden zat, zat derman zadyny satyp otyr, produktlar satylyp otyr. Gizlin halta alypdyr daşyna peredaçy gelýär her aý 50 dollar alyp otyr. Onuň başlyk o zatlary gözüni ýumýar. Bilmeýän bolýar. Ony hemmesiniň götüni biri boky bar, ony mejbur bolýar, gözüni ýumýar şonda. Aý bolýar-da diýýär-de, öz gir. Ol başlyk oň ony gyssa zat etse, sen şuny ýaly azar berýär, birine ýag boljakda. Hemmesi birine gözüni ýumýar. Her haýsynyň öz dolýasy bar. Biri syrdaşdan pul ýasaýar, biri. Şu aptekden sançasdan pul ýasaýar, bir yssyraýa ýemesinden zat satyp pul ýasaýar, bir etapdan pul ýasaýar. Şo türmeden sen şu bolnisa gitjek bolsaň, öňde görünmekde 2000 dollar, 3000, 5000 dollar bar diýse pul tölemeli. Pul bermeseň iberenok seni. Iberýär, soňky öljek öljek ýagdaýda şony iberýär. Bular hemmeleriň eli bar. Şony ýaly, şu hemme zat diýen diýişim ýaly öňde görüp geçip, hemme pula barýar. Puluň berdi ýaşap bilýär, puluň bolmasa ölüp gitmeli. 100% ölmeli sen. Bolýan jenaýatlar känmi? Men haýsy birini aýtjak men? Ýok, deme, Gurban bu hemmesini aýtmaly, haýsy birini däl, ýeke-ýekeden hemmejesini. Entäk bu bu bu, bu protestiň biz ýaňy bir başlangyjynda. Bu zatlar adamlaryň atlary, jenaýatkäriň hemmejesiniň atlary bilen çykmalydyr orta. Bu derňew işi şeýdip geçirilýändir. Ony umumy gürrüň bilen bolýan däldir. Ondan şu ölen adamlar bar, olaryň köpüsi açlykdan öldi diýip nämä geldik-de biz. Şolary açlykdan haram öldürýän ekenler-de. Esasan hem şol 25-nji noýabrda gatnaşanlar bar. Ondan hem şo ranga getirilen wezipeli adamlar bar. Şolaryň hemmesi diýen ýalak açlykdan ölen bolmalylar. Ölen bolsalar, diri bar bolsa, indi dirisini görkezip bilenoklar da, diri adam bolmaly dälmikan diýende. Ýokmykan diýen. Ýok, diri adam ýok, öýde diri adam galmaýar. Kim bol 7-nji blokda. Sen 4 çemçe nahar berýär, o-da talýalka guýup berýär. Näjele ýaşajak? Bir gün näde, iki gün näde. Sen awtomatik öläýmez sen. Gideri ýeriň ýok. Ýapyk kamerada açyk türme bolsa ýene ondan alýar, mundan alýar, goňşyňdan alýar, tanşyňdan alýar, dost ýar diýip gara alýaň-da açyk türmelerde. Hmm. Ýapyk ýapyk kamera bir jaýyň içinde zamok astynda, gulp astynda otyr. Hiç ýerde kömek ýok. Bir sany şu işgärden duh çatana şu 7-nji bölekde ýatanyň bir peredaç getirmäne, ýa iýip-içgi bermäne. O berýärler, men ony onam eşidýärdim-de, ogul içinde ýatarda gürrüň berýär. Her ka her kamera diýip bir peredaçka diýip, o-da bir 5-10 kilo diýip 2000 dollar, 3000 dollar, pesinde 1000 dollar. O-da bir gezek iýerlik bolýar. Ilden getirýärler. O pullary sen nireden tapjak? Bir günde, iki günde, Taňryň güni kän. Sen ýyllap ýaşamaly. Sen dag ýaly puluň-da bolsa gutarýar o ýerde. Sen öläýmeli gitjek ýeriň ýok sen açdan. Agaýew diýip neme bardy? Ýa-ni öň Güneşon bakan o bankyň ba nemesi başlygydy. Näme Agaýew diýä Şo barada bilgiň barmy? Şo ýaňky 7-nji blokda ýatan adamlaň atlaryndan bilýäniň bar, eşdeniň ýa demeden habarlaşanyň. Ýolly aga diýip biri bardy bu şeýde. Owa, Ýolly Agaýew diýerler, owa. Ana adyny aýtdym. Agaýew. Ýolly Agaýew biz 8-nji blokda otyrkak şol aýratyn aşakda sakladylar şonda. Şu näçe sany şaýadam bar, gelip şolar gürrüň bererler oglanlar. Ýol uzakda. Şo Ýolly aga bir gün kamerada otyrkak penjirede otyr şoň sesi gelýärdi. Şo pastowy zatlary sögýärdi. Meni öldüriň-de, öldürip diýiň-de, ne dyrnak alyş berýär, ne saçym alýar, saçym da diýip, bir metre ýetdi diýip, şu gygyrýardy şu ýolda. Näçe gezek biz gepleşdik, soňram şu öwüni list baglap, şu başga kamera äkitdiler. Men näçe gezek gepleşdim, men özüm diri şaýat. Ýaşuly seň adyň näme diýdim, Ýolly aga diýdi şol. Men şuňky ýaly ýadymda-da. Onuň siz nireli, menem Iranly. Näme saklaýar dedi. Aý bizem Hudaýa şükür oňýas. Hada bir ýigidiň başyny razy bolýar, bir pul beren zat berip. Bize bile hiç zat berenok, açdan öldürdiler. Ýerinden nasyn akdyryp, çilim çekip, arakhor adamlary biz açdan gyryp heläk edip barýar. Hiç dadyňyz diýýär, hiç hiç ýere getirilmeýän diýýär. Ýolly aga hiç men özüm gürleşdim, diýip şaýat. Saçym diýýär bir metre ýetip gelýär şu wagt. Dyrnagym da dişläp dişläp diýýär, özüm goparýar diýýär. Dyrnak alyş beren atly diýýär. Onuň şonda diýýär, çemçeläp diýýär, dört çemçe nahar berýär, çök üstüne diýýär, amon diýip bir belasy bar, başlyklar bar diýip, it ýaly gelip ýenjip getirýär. Bize men dişli özüm gepleşdim şol adam bilen. It ýaly bizi horlap. Saçym bir metre ýetip gelýär. Banýa diýdi, her üç aýda bir gezek alyp gidýärler diýdi. Indi men Ýollyny sen tanýan däldiň, men ne saňa gürrüň bereýin-dä. Ýolly bine biziň deň-duşumyz, o biz döwrümizde işläp ýördi, bizem işleşýärdik bile. O menem gaty gowy tanýan, o maňa agam diýip ýören neme bolmaly. Sypatyny görmäp, O ine Ýolly Agaýew Nyýazowdan soň ikinji adamdy. O şu Türkmenistanyň baýlygynyň o demesini koordinir eden adam şol adam. Şu 25-nji noýabrda da ne bir adama elini uzadan adam däl. O Nyýazowyň sag elli özüm näçe ýyllap tä şu Berdimuhamedowyň öň ýanynda Berdimuhamedowy adam eden şol adam. Şol oglan. Ne bular kim bolanda da o ýaňky demesine düşmese bolýan zatlary, ýagdaýlary o şo döwürlerde ne ýolly meni gaty gowy tanýar-da. Ondan şo 25-nji noýabrda basylan adamlar hemmesini tanýar. Bäş barmagy ýalak bilýär. Köpüsi bilen hem dost. O ýakyn gatnaşykdaky adamlar da. Ýöne sesini çykarman şu zatlaryň nemesinde o belki de elem bardyr, onu onçasyny bilemzok, ol soň orta çykar. Ýöne şu zatlara ýol beren adam da. Ýok şu beýle bolmaly däl. O ýaşuly diýip aýdyp biljek adamlaryň biri, iň ýakyn adamsy da. O şona mine ýaňky sen gürrüň berşiň ýalak eden bolsalar, o Ya ýagdaý şonalakda. Bulaň neme şu türkmeniň eline dälliginiň nemesi subutnamasy şol. Bolmasa Berdimuhamedow özüni adam eden adama elini uzatmaly la. Şeýlemi? Ýa iň bolmanda saçyny syrdyryn, ýagdaýyna serediň, o bir ýa yzyna peridaça getirsin, döwlet etmände de bir düzgüni o berjaý etseler, düzgüniň içinde aýda bir saparmy, iki saparmy peridaça edip bolýar. O kesellese doktora näme edip bolýar? Iýmitini dogry berip bolýar. Dünýäň türmeleriniň hemmejesinde bolşy ýaly O dünýäde hemme ýerde türme bar. Ýeke Türkmenistanda däl. O adamlar girip, o näme edip çykyp näme edip böler. Da ýöne adam ýalak. Türmede adamyň mertebesine degmeli, mertebesini depelemeli ýa-da ony açlykdan haram öldürmeli diýlen düzgün ýok o taýda. Hiç ýerde de ýok. Ine, şo biziň düşündirjek bolýan zadymyz şu türkmen döwletini türkmenler dolandyranok. Şolaň arkasynda güýç bar. Eýeleri bar şolaň. O birek birek kömek etjek diýse de edip bilmeýär-de. Bolmasa ne Berdimuhamedow ne türkmen oglany diýjeksin-de. Iň bolmanda ne adalatsyzlyga ne türmäň içinde bir bendäň yzyndan barýan aýal gyza el degirmek bolarmy? Ol adamlary ne bennalak ýa beýleki zat bolsa tohum bilen otlardy, duran ýerinde otlardy. Ol türkmeniň namysyny depelemek bolarmy? Ýa-da ne doňuz saklap böler diýä neme owadan depede. O o taýda da ýaňky Bahaý, Bahadis diýdim, Wahabi, Wahabis diýibem adamlary ezýet görkezip neme edip bölerde. Owa. O milliardlap metjit saldyrýarlar. Oň içine giren adamlar Wahabis diýibem türmä basýarlar. O sen o diniň üstünden bir işkence diýilýär-de. Zulum etmek. Sen bir musulman adamlaň o ýesir bolanda da böründen eme doňuz ýatak saklamarsyň. O näme diýmek? O doňuz etinden hem iýip, aragyny hem içip, gelip hem adamlary ýençmeli bolsa, o nähili düzgün bolýar? Ha, deme, ýol döwlet ýolbaşçy türmäň içindäki bolýan zatlary bilmäge nemesi ýokdur, ýagdaý zat diýip neme etjek bolýarlar-da. Ýöne döwlet diýlen bir zat bardyr. Türmäň içinde. ýa-da başga ýerde bolsun, döwletiň diýdiğin bir zat siňe uçýan däldir, uçmalam däldir. Şoň hemmejeniň jogapkärçiligi nemesini çekýän döwletdir. Ony bilemok ýa nemedemok diýme nemeler ýokdur. Şoň üçin hem ne Türkmenistanyň türmelerini o biz ne 25 20 ýyl 19 ýyl şony halkara nemelerine yani Gyzyl Haç neme açdyrjak bolup ýörse, içine baryp teretsinler. Näme madyny. Şony etmän ýörlerde. Her tüýtlük bahana bilen. Ya o biziň içki işimiz diýe, ýene başga zat diýerler. Ýöne içinde bolýan zatlary ine sen gürrüň berýäňiz-de biziň depe saçymyz üýşýär-de. Indi biz şol adamlary hökman tapmaly, nem etmeli, gerek bolsa üýşürip ýakmaly. Olar bu dünýede adamlaryň arasynda ýaşama haky ýokdur. Olar ýaly jandar öz halkyna duşmanam däl. Biz öz içimizdäki içki duşmanlarymyzy tesbit edip ýok etmelidir. Onsuz ýani türkmen jemgyýetini gurup bolanok. O duşmanlar nemeler orta çykmalydyr. Bulaň dinem ýok, imanam ýok, o medeniýetem ýok. Bular wagşy gezip ýören. O ellerine de hukuk beripdirler. O olaňam sany 200 müňden kän-de, 200 müňden kän. Olar bu halky ýöne ezip gowrup iýip barýarlar-da. Iýip bitirdiler. Millet diýlen zat ýok. Türkmen milletini täzeden gurmalylar. Ben siziň şu berýän deme demeleňiz siz şu demäň şu dowzahyň diri şaýatlary o dirikäňiz siziň hem şu demäňiz e, borjuňyz şuny bir e, ýa bir suw ýüzüne çykaryp bu zatlary dünýä-de bildirmeli. Biz öz türkmen özümizem bilmeli. Näme bolup geçýän? Biz bu derejä nädip ýetdik? Bu sebäpler bolmaly. Onuň ýeke jahillik hem däl bu. Jahillik edýän adamlar bar bu. Ýörite diýerler. Şoň üçin Gurban ne bir başladyk bunu Size-de sag bolsun. Bunu bir oýlanşyň, pikir ediň. Wagty, taryhy adamlaryň atlary bilen bir orta çykaraly. Ha gerek bolsa 50, 60, 100 sagadam bolsa ýazgy edeli.